Abdurrahman Jami Tilki mekirligi Bar tilki bar sartlanın penjesine düşüpdür. Sartlan ona ağaç gözlük deyişini mehkem urupdur. Tilki peryat edip şeyle deydi. Ey kuvat cengelinin şiiri, ey sürüyünün meşhur kaplanı. Ecizligim ve güçsüzlüğüm üçün meni bağışla. Menin yolum mağlama, meni koyver. Men bir penje yung bilen gurusun kahirin. Meni yemekten senin karnına näme düşer? Maňa dar vermekten sana näme peýda geler öýdýän? Ol her näçe şular ýaly sözler aýtsa da, ol oňa täsir etmedi. Tilki ýene-de ýadyňa düşýärmi? Senin maňa borjun bar ahirin. Sen meniň bilen dost bolmak isläpdim. Men bolsa senin bu arzuňy gör näçe gerekler bitirdim, diýdi. Sartlan bir yaramaz gepeştip, gany depes nurdy. Ör gökden gelip ağzını açıp, "Baýdýan zatlaň nirede we haçan bolly?" diýip sorady. Sartlan ağzını açyp açmanka, tilki onuň ağzyndan sypyp gaçyp gitdi. Söz güýjüne çölüp bolar döwüni. Süýjü söze göwünleri alyp bar. Bir söz bilen şatlandyryp göwüni, bir söz bilen şol göwüni döwüp bar.